Salam Molim. Salamcığım. Molim, yaşlarımda kamil şahsiyet bolup yetişmegi wagtynda ilki bilen siz insanyň binýadyny tanamalyýaňyz. İnsanyň binýady näme? Onsoň insan diýmegi özi näme? Şular barada biraz açyklap berseňiz. Indi mehribancığım, şu insan näme diýmek diýen soraga orta goýmak bir gowzat. Aslında insanyň nämedigini bilmeli, insanyň binýadynyň işleýişini bilmeli. Näme üçin diýseňiz, sebäbi bagtyar bolasym özümi kamilleşdiresim gelýär. Yani bir zady kamilleşdirmek üçin merkezim misal üçin şunu bir kamil ýagdaýa getirmek üçin şunun nämedigini bilmeli. Şonuň üçin hem mehriban ýaşlara şunu aýtjak bolýan, insan gadyrly barlyk. Şunu bilmeli. Yani birem diye in gadyrly barlyk diye. Indi bu diýmek däldir ki, ýaşlar şu babatda umysyz bolmasylar. Ona tebigat tarafından berilipdir. Yok. Hemmekşe tebigat tarafından ütköşük gadyrlar berilipdir. Indi şol haçan şo gadyrlar, yani biz gadyrlara şu potensialymyzda, haçan şo potensial energiýa, kinetik energiýa öwrülen halatyna insan gadyrly bolýar. Ýoksam şo potensial, şo gadyryň içeride ýatmaklygy senin gadyrly eden ok. Indi şunu bilmeli. Men gadyrly barlyk diýip oturunyň bilen bolan ok näme şu içiňdeki potensialy ortaga çykarmaly. Indi misal üçin biri gidýär misal üçin tort pişirmäni öwrenýär. Emma hiç ullanan ok. Sen muňa aşýan güýçli, meşhur aşpaz diýip bilmeýsin. Ýani insanyň gadyrly bolmak üçin potensial energiýany kinetik öwürmeli. Şunu bilsinler. Indi bu potensialy biz kinetik energiýa üçin näme etmelidik? Biz diýdik insanyň binýadynyň işleýişini bilmeli. Mehriban ýaşlar şunu bilsin, insanyň 3 tane binýat bar. Beden, biz muňa biolog merkezi diýler. Birem nevit muňa psikolog merkezi, birem ruh muňa da spiritual merkezi. Insanyň 3 tane merkez bar. Indi şu merkezleriň bardygyny bilsin. Insanyň näçe merkez bar? 3 merkez bar. Birem insanyň her bir merkezlerine gowherler bar. Taşyn beden merkeziniň gowheri taşyn gulak. Misal üçin biz bir zadyň ýakymly sady işleminde lezzet almama sebäp bolýan bir gowher şu. Edir şonuň ýaly nevit merkezinde de gowherler bar. Indi birinji etmeli zadymyz şu bar, nähili nevit beden merkezimiziň gowherlerini biz bozmalylar. Misal üçin biz näme diýip gözlerimiz aýaguly saklamak, gulagymyz aýaguly saklamak, ellerimiz her biri gowher şulaň. Indi birem diýe nevit merkezinde, psikolog merkezinde gowherler bar. Indi şol psikolog merkeziniň gowherleri bilen beden merkezlerine gowherleriniň bozulşy bir-birini tapawut. Şunu unutmasylar. Mundan şuna bir degmesi zat degse, yani basmasy zat bassak şunu daýlanyp, ya aýagymyz dilişimiz, aýagymyz elimiz ganaçymyz, idi psikolog merkezinde gowherleri aýaguly saklamaly. Indi gowher näde? Psikolog merkeziniň gowherleri birden daýlanyp, bedenden tapawutlygy. Ýuwaş-ýuwaşdan daýlanyp. Häzir men şuna bir urgu versem, şu daýlanyp biler şu moment. Emma nevis merkezini psikolog beýle däl eken. Näme etmeli? Ýuwaş-ýuwaşdan. Görýän adamyz bakın, 5 tane maglumat ýygnajaglar, görmek, iýs almak, dağıtmak, eşitmek, degmek bilen 24 ýylyň içinde bolýar. Onu birinji etmeli adamyz, binýadymyz bolmasylar, binýady bozmasyn ýaşlar. Näme boljagay däl. Seredýän zadyny, eşitýän zadyny, ýan zadyny seredap bolsun. Gowherler 24 ýylda bolýar eken. Indi biz şu gowherlerimiz 24 ýyl içinde bozmany saklap 24 ýaşdan 40 ýaşa içinde kamilleşdirip bilen halatymyzda bu gowherleriň edýän oýunuşy 40 ýaşdan soňra 24 ýaşyna özüni bozmany saklan eýesini, yani birem 40 ýaşa içinde kamilleşdirilen eýesini 40 ýaşdan soň olar goraýar. Şonuň üçin birinjiden etmeli mehribanjyklarim, insanyň binýadyny gowherler bar. Şunu bozmasylar. Indi çağaçyklarymyzda da şo wagtda teretap bolmaly. Birinji biziň etmegimiz çağalarymyza dogry ingliz dilini öwretmeli, kompýuterime öwretmeli. Ýöne birinji etmeli adam çağalarymyzyň gowherlerini bozmaly däl. Yani gowherler diýmek soňa wakaşan adaty kabul edýär. Yani mysal üçin üns beriň. İlkinji sapar yalan sözleýän bir çağa ya aglaýandyr, ya da yetkinjek biriniň ýüzi gyzarýandyr. Bu diýmek näme? Şonuň gowher häzirem işleýär diýmek. Soňa waka bu da gyzarmaýarym, bildirmeýärem adaty ýaly kabul edilýär. Şonuň üçin birinji etmeli gowherlerini bozmasylar. İkincisi etmeli adam potensial energiýany içeride ýaty ili näme etmeli? Şo potensial energiýamy kinetik energiýa öwürmegi başarmaly. Indi mehribanjygym 3 tane merkez bar diýdik. Edil beden merkeziniň zerurluklaryny bolşy ýaly psikolog merkeziniň zerurluklary bar. Şulary deň agramly
beslemeli. Beňagramly üçün etmeli. Yani bedeni aşa bedeni beslep, bedeni kamilleştirýäs. Ýöne psikolog merkez özgören o. Ona näme etmeli bolýas biz? İkisini balansda alyp gitmeli bolýar. İkisini deňagramly ýagdaýda alyp gitmeli ýagdaýda. Yani bedenine bir näsalyk bolan halatynda psikolog merkeze täsir edýändir. Psikolog merkeze näsalygyň bedeni täsir edýändir. Bu iki merkez bir-birine gönümel täsir edýän merkezlerdir. O kadar şonun üçin ünsürýärmisin bir gaharlanan birinin misal üçin 100 keşfi ütgüýändir. Ya da misal üçin birine misal üçin deme berenne gahary gelýändir. Diýjek bir-birine baglanşyk merkezler. Şonu ýanjygym. Nämetdik iki tane da aýtdyk barada. Birisi diýdik iň gadarly barlykdyr. Gadarly barlyklara gaty teraply çemeleşmeli diýim. Yani ikincisi gowherlerini da aýlamasalar. Birinci gowherlerini daýlanmamasynyň esas sebäpleri enatalardyr, mogalimlerdir. Näme etmeli? Enatalar, mogalimler özleriniň hal hereketlerine terap bolmaly. Dogry nusga bolmaly. Dogry nusga bolmaly. Yani biz diýär hamsal üçin insan yani Türkmen diline, Türkmen atalarynda da özüni bilen weli diýär. Weli diýmek diýen wekil diýmek. Biz arkadan gelýän nesile, nusga bolmaly, wekil bolmaly. Biziň asl wezipemiz şol. Dogry. Monim, siz ýa-ni diýdiňiz, bedenimiziň hem zerurluklar bar, psikolog merkezimiziň hem zerurluklar bar. Siz aýdýadyňyz, mysal üçin zerurluk diýip bir zady aşy köp bermegem ziýan diýädiňiz. Her bir zady aşy ziýan. Dogry, zerurluk diýmek diýen şo zat bolmasa bolanok diýmek. Zerurlygyň ketitlemesi şu. Zerurluk näme diýmek? Şo zat bolmasa bolanok diýmek. Ine mysal üçin biziň beden merkeziniň zerurlygy, esas zerurlygy näme? Kisarok. Soňra suwdur şey gidiberer. Zerurluklar yani näme göre? Nowatyna göre, haslaryna göre ýütkap başlar. Birinji insanyň zerurlygy kisarokdur. Ine şonuň ýaly psikolog merkezinde zerurluklar bar. Mesela üçün gatnaşyk, birek-birek gatnaşyk psikolog merkezinde zerurlygydyr. Kitap okumak psikolog merkezinde zerurlygydyr. Birek-birek ýardam etmek psikolog merkezinde zerurlygydyr. Yani zerurluklar hem bar. Indi biz diýjek bolýan şunam deňagramly ýagdaýda gitmeli. Yani bir misal üçün bir agaja suw peýdaly diýip. Yani aşa köp suw görmegem agaja süýretişi ýaly insanam balansda gitmeli. Onun üçin enatalar şunu bilmeli. Biz takyp usuly bilen kamil insan yetiştirmeli. Öykünme usulü arkalar, men ejem kakam şeýle çemeleşdi. Menem şoňa göre şeýle çemeleşjek diýen halatynda ýalňyşma ähtimallygy bar. Bolarak käde mysal üçin muny mysal hökümine bereli. Mysal üçin käbirler diýendir, wagtynda men enatam maňa şeýle çemeleşmedi. Indi men çağalyma beýle çemeleşjek gel diýip, o da öz penjiresine terep çağalyň çemeleşen halatynda bu ýalňyş bolup biler. Näme etmeli bolýar? Onna biz psikolog merkezimizin ödönünü bilmeli bolýar. Näçe tane ödön bardy? Mizaç görünüşi bardy? 9 tane. Şulary ilk anyklamaly. Men gaýta-gaýta edýän. Mehriban enatalara yüzlenýän durmuş gurmandan öňünçe, ine kär haýlamandan öňünçe, birek-birek gatnaşmadan öňünçe her bir zatdan ilk bilen özüni tanamaly ýani. Yani adyň näme, nireli, näçe ýaşyň däl. Meniň maýamda näme gadarlar ýatyr? Haýsy haslar ýatyr? Şonu kefitlep biz şonu ortaga çykarmaly. Ine mysal üçin tipiki mizasyna eýe bolarlarda mähirlilik, ýardamperwerlik ýatyr. Tip 5-lerde öňdöňgörjülük, synçylyk ýatyr. Tip 8-lerde gaýratlyk, dogumlyk ýatyr. Tip 9-larda alalaşyklyk, taýlaşyklyk ýatyr. Tip 1-lerde saýhalyk, adalatlyk gadarlar ýatyr. Hemme gadarlymaň hiç kimden üstün däl. Indi biz özümüz ýaly mysal üçin özümüz tip 5 bolsa, çağamyzdan tip 2 bolsa. Bu çağamyzdan özümüz ýaly etjek bolan halatynda da bu çağanyň mähirli ýardamtöwer bolmaly çağamyzy enata ýagşy niýeti bilen, metody ýalňyş ullanmak netijetinde onuň öýkelek awanjaň bolmagyna. Ine üstünlükli, başarykly bir çağamyzdan hilegar, bahil bolmagyna sebäp bolup biler. Şonuň üçin käde men şunu aýdýar, gaşy godarylajak diýip göz çykarma ähtimallygymyz bar. Onuň üçin kamil insan ýetişdirmek üçin jigim ilk edilmeli gowherleri bozmasın enatalar çağalarının. Ona näme etme bolýar? Dogry nusga bolmaly. İkincisinden dogry usul ullanmaly bolýar. Şu ikisini bilen halatlarına näme üçin kamil insan yetişmesin, yetişer. Yani potensiallarymyz gadarly, şunu bilsinler. Käde şunu aýdýarlar, bu matarat berilipdir. Orada? Yok, hemme ýerde bar. Bizim güneşlik hem Türkmenistanda da tip 2'lerim var, tip 3'lerim var, tip 4'lerim var. Özüňiz hem köp yani görýändirsiň. Hemmedi barmy? Bar. Diýmek hemmedi bizde ýatyr ýöne. Biz şonu dogry ýetişdirmeli. Yani ülkemiziň sunwatda ýygyjak bolan şahsiýetlerini alyp gidip
Lukmançılık ulgamyna işletmeli değil. Doğru. Şoňa görä kalamaly. Kämil bolmak üçin indi birem ýene bir adam bar. Şuna unutmasınlar. Bir günde kämil insan yetiştirip bolanok. İnsanyň binyady etaplayın kämilleşýän bir binyady bardyr insanyň barlygyň. Birem köpürlüğünü öwrenme diýen binyady bar, birem bitew kämilleşmelidir. Yani sen diňe bedeni kämilleşdirilen halatyny sen kämil insan yetiştirip bilmersin. Yani insanyň bitewi seretmeli. İnsan diňe bedenini barat däl, beden nefsi ruh merkezleri var yani o halka edeline ya ruh diýsegem jigim yani ütküşler almasınlar mehribandy can nime yani bu halka edin spiritual merkez diýerler spiritual merkez psikologik merkez bilen biyologik merkez şular bitewlikde alyp gitmeli indi käde dinleýijiler şunu sorap biler beden merkeziniň zerurlugyny aýtdym psikologik merkeziniň zerurlugyny aýtdym da yani spiritual merkeziň zerurlugy näme diýseňiz şudur zerurlugy şu iki merkez bar beden bilen yani nefs merkez şu balansta deňagramlyk bolmagy Onun spiritual merkezin zerurlugydyr. Yani onun şu merkez spiritual merkez iki merkeze gönümmeli täsir edýändir. Ýöne ikisinden täsirlenýän näler? Biz spiritual merkezi elektrik energiýasyna meňdediýäs. Elektrik energiýasy yani telewizor enjama täsir edip bilýändir, ýa-ni olardan täsirlenýän däldir. Şonuň üçin esas etmeli adymyz bizim beden merkezinde duran psikologik merkezinde zerurluklaryn deňagramly üçin etmeli bolýar. Şol zerurluklaryň deňagramly üçin etmek üçin hem her bir binyady dogry tanamallar. Dogry diýem yani 9 tane ilaçlyk bar. Hemmekşe şowurma metodollarmalar. Näçe tane esas var? 9 tane esas var. 9 tane metod var. 9 tane usul var diýmek. Bu özümize belli. Yani bunu islete mehriban dinleyijiler nahil kabul etse birem mehriban yani jigim şu var yani öýrenýärler sosyal medyada. Yani şu var esasy ön ýalgyrma var. Ön ýalgyrma näme demek jigim yani dogry bilmeden bu beýle o beýle al şun tan şun näme etmeli peýdalymy biziň aýdýanlarymyz yani dogrudan men hem aşgara duruşunda peýdasyny gördüm şu 9 tane ilaç tipini. Näme üçin hemmesini özüm ýaly etjek bolan çağalamam. Yanlış niýeti merwetmi? Hiç üreneten niýet erwetden. Her bir niýetiň çağatyny tüýtürekden töýýändir. Ýöne metod ýalňyş. Onda biz şun farkyna bolmaly. Onu näme etmeli bolýas? Dogry usul arkaly kämil insan ýetişdirjek bolsak usulymy dogry bolmaly. Malim käde şu usullar aýdyp berýäňi da. Käbirene talan şunu diýär, meniň mysal üçin 5-6 san çağam bar bolsa, men onuň her birine aýratyn usullanjak bolsam, kyn düşýär diýe bulara näme diýmeli bolýar? Yani biziň belli şahsiýetlerimiz gurbanyna edip näme diýär? Kynçylyk ýok, ejilik bar diýär. Bolly, çağa ýetişdirjek bolsaň, onu bir çağa al. 5 çağalykmy? Aty goýýsa, onu sen yani dogry metod bollan. Ya bu näme meňde mehribanjyň? Yani howlymyň içinden 5 tane miwel araçy ekjek bolýanmasam, şularyň suwarlyşy, şularyň dökülleri bir-birini tapawaty. Şonu kabul etdiler. Ýok, men her kime bir şowur dökülüp berjek, men şo usullanjak diýen almaga jekdirler. Şonu ýa, o mümkinçiligim hem ýok da. Men çağalamyň hem tipiki bol. Men çağalamyň hem tipiki, onu ýa mümkinçiligim ýok. O käşke bolsa onu seçiler de bağlardan anlatdılar. Şonu ýa diýem. Sağ olun malim. Sağ olun.